Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin ýyl ýurt bähbitli işlerini rowaşyk ardy edip, halipalar ýoly bilen atdy höhbetli konsertimizi başlaýar. Biz şuň Türkmenistanyň halk artisti Akbar Şarifi studiýamyza çağırdyk. Halipa, hoş gördük. Türkmen halk taýlanmagy biziň türkmen halkymyzyň taryhy siňen, oň üçin begençli, gynançly günlerim şu taýdyň içinde. Ussat halipalarymyz şu taýlary özüniň bir ahlakyny, ömrüni, dörejülüňi siňdiren, şu ussatlamyň bir halkyň içinden gelýän bir sadyň bir ýürüti bölümleri ama olardan mukamlar diýip gidýär, gyrklar diýip, saltyklar diýip gidýär. Şu her bölümde şu mukamlarda, saltyklarda, gyrklarda bir ussat halifanyň özüniň bir bölümi, şu ussatyň çalan bölüm diýip halkyň içinde agdalýar. De şu salyň içinden bağışlanmadan bir bölümlerine, sadyň bölüklerinden öz aýdymlaryny şu sadyň bölüklerinden aýdan. Şu gepleşigimizde de saltyklar barada Ussat Halipam Türkmenistan halk artisti Akbar Şarif çağırdyk. Halipa şu saltyklar dogrusyny, şu sadyň bir bölümlerini haýsy ussatlaryň özüniň bir ahlakyny siňdiren, bir şu bölümlerde de bir bağışlan bir aýdan aýdymlary bardyr. Şolar dogrusyny gurrun bersen. Oradan Rahman sen aýtsyň Rahman Türkmeniň mukamlary, gyrklary, umman könüden gelýän sahalar bar da. Şolaň halipalar hemmesini men özüm öwrünümde şoň taryhy barada. Şo näil dünýä inipdir, näil halipalar şoňa zihinlendiripdirler. Umman şeýdi gurrun berdiler. Näşe kunam şo saltyklar barada men öz halipalamdan, Sahagadan, men öz halipam Saragadan, na ussat gyzakşym atawlan, umman halipalardan eşiten gurrunlam saltyklar bardy men başardymdan gurrun berip çal bereýin. Bu halipa. Saltyklar diýilenne halipa şeýi diýerdi, bir çeşmeň suw bar diýdi. Na çeşmeň suw dur diýdi şo. Şoňa diýe bir ul halipaň özü mysal üçin birincisi o 7 bölükden ibaretdi. Şo 7 bölükde de hemmesine şo halipalyň özüniň mehri, zihini, man ussatlyk siňen. Ine şo ýerde şo çeşmeň suw durur diýe. Şo çeşmeň suwuny näýelim bolsa bir adam şo çeşmeň dolu suwuny görkezmeli başda. Mysal üçin näme ýannym. Şöylükden varat bolsa şo kadar däl goýup görýärmi? 3 bölük var. Şoň her aýratynda, ana şoň ýalak şo ýöne şo ýanymda da görýärmi şo esasy bölük var da. Soň onuň aýdym bölügine geçýär. Umman diýjek bolan adam şonda şeýle gurrun berdi. Men öz halipam Saraga şo çeşmeň suwuny bir adam ilki diýär şo tegele ulenýär. Şoň durlugyny, häsiýetini görkezmeli. Ana şo şeýh wagzyň şo birinji saltyk başlany şeýh wagzydan başlaýdy. Onuň diýär şol duranat diýär ana çeşmeň suwy. Şonda diýär her halipa diýär şoň ugurdaş bolup diýär şoň öz goşandyny goşar diýär. Onu gidip berýär da ýygynyň ýa-ni 7 bölük bolsa her biriniň adyna durýar. Ine men şoň şunum şo eşiten gurrun şeýlerek ine birinji şoň etadi bölügi şeýh wagzyň. Ine şoň sat berýär.
Halife Tawal, ine saltıklar bölümünün ikinci bölümü doğrusunu bir haýsy bir aýdymlarda baş ösar. Şol doğrusunu gurum dowam etsin. Doğrudan yankı önem şey howasyn faltygy diýdi. Owa. Indi şu ikincisi ulgurlussan bolmaly. Şoň ulgurlussan faltygy diýip salar talip. Şoň salyp beri. Bolar. Halife Tawal, ine şu saltıklar bölümünü ýa-da bir içiniň bölümleriniň bir usatlamanyň ýa-ni şu ömrü, özüniň zehini siňenne. Şu usatlanan gören halkymyzdan dilden dile gelip gurrunlar hem gelýär-de. Şu bir bölümlerini agdanda şu bir usatlan özü arada da bir aýdan başlar dogrusunda da gurrun bersen. Awa na üçüncü bölümün hemraşygyň gyda. Owa. Şonna men öz halipam saraga Oğatlar halipalaňam hem bediriň bar wagty bagşylaňam. Şonna diýdi, şu öňüm şu üçüncü bölümde aýdylýan eken diýdi. Şondan halipa 4 ýyllar diýdi, sen diýdi, şoňa bir alaýarak söz tapda diýdi. Men sana ögrüdün man şonu diýdi, aýdym edip aýt diýdi. Ondan şey edip üçüncü bölümde sebäbi halipa hem 7 bölümde salýar da. Şey edip halipalar edip şonu yankı 4 ýyly halipa şey diýdi, onuň 4 ýyl halipa da şonu indidir, indi diýip aýdym aýtdy. Ýargylar da bar. Nämen şonu salberen, şonu saat görnüşüm. Bolar.
Halipa Sawol ne 4-nji bölüm dogrusyny ne haýsy ustadymyzyň bir halkymyza şu sady ýerine ýetiren şu ustadyň bir şu sadyna bir haýsy bir bagşlanmadan bir aýdym şu ustadyň dogru bir çalan salar dogrusyny dörden salar dogrusyny gurulmy dowam etse. Doğrudan Rahman näme ýanky aýtmaýalak bir saltykly 7 bölükden ibaret bolan ondan her halipa adamdan halipa ustadlan bir goşandy bar da. Ýöne şoň içinde näme bir tanalýan amanyly gönübe gady bilen. Ulu halipamyz, ulu halipa, ustad halipa. Oňa başga özüň dürüden görýärmi, göýükde mukam diýe, mukamlarda aýralyp mukam sadylly. Şu amanyly gönübekiň gida şolar. Şoň üçin şu halipada, şu saltyklarda da öz goşandan goşan adam. Şoň üçin hem amanylyk gönübekiňki diýip şol bir bölegi bar. Ýanky saltykly. Men häzir şonu şart bereyim. Bolar hali. Halipa Sawol saltyklar dogrusyny gurulmy dowam etsek. Näme ýanky aýtmaýalak da näme bir her saltygyň her bölegi her şahady bir halipalan etkiden bar. Onu halipa gurulmy berdi şol indi görýärmi şoň içinde ýanky aýtdym ha şol indidir indi diýip ýanky bir bölegini aýdymaýdylar diýdim. Indi şu da gulpak başyň saltygy diýilýär. Şu gulpak başy diýilýän şu halipalar gurulmy berdi depesinde gulpak bolupdyr da. Ul gulpak diýip baş adam bol. Şonu bilebilmedim diýip köňlüňden ne baryn bilebilmedim diýip aýdymaýdylar ekan. Ondan sonra bilebilmedim diýip şu kellesini ýaýkany diýe atalipa ýatlarda şonu jukşuk edenle şu kellesiniň neme gulpagy ýere degip şey diýip ondan sonra gulpak başyň aýdysy gulpak başyň saltygy diýip çykalan şey. Şu gulpak başyň şu özüniň inni ahlakyny diňdiren böyle bolmalylar. Şoň üçin adam şu gulpak başyň saltygy diýip galan. Men şonu salt bere. Doğru halipa.
Halifa Sawol ine şu saltıklar bölümlerini ağlap ötüňde. Şu köpsünni ussat sadanlalanmagyň bir özüniň şu bir ihlas bilen o şu bölüm bolan nükkä ýerine ağlayan ne bagsylan hem aydymlarynyň bölüm edilenem diýende. Ine şu 6-njy bölüm dogrusunda da gurum dowam etdi. O 6-njy bölüm halipalar şey diýerdi. Mehmet Bağışyň gelmediliği aýtysy diýer. He. Sebebi şu Mehmet Bağışı olanna şu Bağışı görünüşi gören Bağışyň hem aýdyan köp sahalarda da aýdym sahalarym sahada öwürlenne. Şoň ýaly o da şu Mehmet Bağışyň gelmediliği aýdysy diýip salynýan şoň bölegi. Mehmet Bağışyň saltygy diýerler. Şoň salyp bereň. Bolar halipa. Halipa Sawol ine ussat halipamy Türkmenistan halk başlygy jepbar. Ine halipamyň bir saltyklar diýen bir aýdym ma da. Onu halipaň toyu halkyň arasynda barsaňam saltyklaryny aýdyp berdiýär. Şu ussat halipamyň saltyklary haýyn şu taýyň haýky bölüm bolup gidýär. Şu niretinden alypdyr halipamy ustadyň. Dogrudan ine saltyklar diýilende şu 7 bölükden ibaret bolan jemleýjisi bar. Garry saltyk diýerler. Şu garry saltyga da ýanky halipa tagaga saltyk diýip aýdym da. Men demişim diýýärdim gadyna. Söýtemellerde söýmeli. Umman diýip bolan adam şu ýanky garry saltygy biziň halipalarymyz salan. Nämen öz halipam Sara. Ondan Sara halipa Pürla. O Malla. Umman jepbarane şulan hemmeden
şu qarra saltyk diýip salýan ekeler. Ýöne şu bizim döwrümizde görýän aňyrdan gelýän şu sağdan inni näýlem bolanda bir ussat adam şony bir aýdym görnüşini ýüze çykarmalylar. Indi şuňa sağagan saltyklaryny aýdyp berdi ýanlar taňa toýda. Dogrymy? Ana şoň ýalak bolup halkyň içinde sağagan şu qarra saltyga aýdyşy nusol gala. Qarra saltygy ýa-ki aýdan halifalam saat edip getiripdiler da salypdyrlar. Men şoň bilen şu saltyklary jemle bereýin. Halipa şuňky gepleşigime gelip ne saltyklary barada beren gurulýan üçin salyp beren sağlaryň üçin sag bol. Siziň hem ne ussat şähertleri ýetişdirip halkymyza bir ussat sadanlary ýetişdirmeňizi arzu edýär. Şunuň bilen halipalar ýoly bilen atly söhbetli konsertimize geçir gutarýar. Hoş, sag bolun.